Aydımçı, showman, şahir, thadınlı, turgun, kompozitör, artist, alpbarcı, operator, rejissör, blogger. Tanış yüzler. Assalamu alaikum eyleşler, mehriban vatandaşlar, yayınımda yeni de Türkmen portalı tanış yüzler. Mehribanlar elbette size ömüm yaklaşımı değerli öz suallarınızı yollattıklarının en ağır ve en işten adamına millete sizin biriniz çağırıp bilip geçmişimde. Bugün olsa birin geçmişimin mehmanı, yurdumuzun yaş zekili aydınçılarının biri olan Vefa Aman'dır. Hoş gördük arkadaşımızı. Sağlığımız kabul edip geldiğiniz için çok sağ olsunlar. Yakın tezçi kullanmanın ardından. Şimdi Vefa, Gepleşik bilen Türkmen portalıyla tanıştın mı ben doğru? Tanıştım böyle. Bu Gepleşik'te yürüytü 10 yaştan sualımız var. Bu 5 minutumuz var. 5 minutun devamında en köp suallarımıza doğru cevap verip yetişmeli. Pardon oluyor. Şu Gepleşik boyunca. Kömök edersin arasında. Edersin kömök ediyor elbette. Bir yağdayda sen can edip özün sonra alalım bilersin. Yani bir tanışına can edip güdürelim. İkinci yağdaydan 10 yaş sualın emmesine doğru cevap verip yetişmeden bir şartımız var. Tanış olsam onunla suallarımıza girişmeye başlayarsa vakti gözün alına uyuyacak. Vaktimiz başladı mekruvallar. Sualımız şöyle. Başı dağda, ayağı köllü. Değil mi? Başı dağda, dağdan başlayadı köllü kutoryanlar. Başı dağda, ayağı köllü. Bah, geç bunu geçer. Geçer, hiç kıyınçılığı yok. Güzel cahil kırmızıratında yaşıyor. Burada hemşe girilgide yaşıyor. Yani o öyle varmak için güzellik iki kez de köp baskançak geçiyor. Girilge birinci katı çeyli baskançak yok. Durdu cahil nesinci katında yaşıyor? Güzel cahil birinci katında yaşıyor. Durdum iki kez de yukarısında olsa ne yaşadın ne olur? Dördüncü. İki kez de. İki kez de var. Üçüncü doğru cevap. Bütün dünyada ulanılan söz hem ve yurtta da şomaniyeni veriyor. Haydi. Bütün dünyada ulanılan söz hem ve yurtta da şomaniyeni veriyor. Bir oğur yürüyte bir kudak da. Yürüyte bir oğur yürüyte kudak. Hiç dille mun tercümesi yok. Hem ve yurtta da şoğur dili. Başım Gretsa'dan kaydı. Ağır doğrukları. Yurdumuzun çile yayılımlarına yüzlensek 7. belgeli çile yayılım. Ha, spor. Spor, hakikaten. Ne de var. Şey kömök etsin biliyor musun? Geçecek. Akşam ara kümüş oruk köp günden son olta gelek. Nemen ürünüce? Ayın. Ay doğru cevap. Oğlancık 11 manat төлep, bir Pepsi ve bir stakan satın alıptır. Eğer de Pepsi stakanının 10 manat kımmat bolsa, stakançığın bakatı ne açık? Bulgurcukta. Pepsi stakandan 10 manat kımmat bolsa, 21 manat. Yok, stakan 21 manatlık stakan niye mi demek? Yok, onu ya. Diyene stakanının Pepsi 10 manat kımmat. Cem tölününün 11 manat. 11 manat. Onun stakanı 10 manat bolar da. Stakanı 10 manat bolar. Yok, 11 manat beriptir. Beriptir. Bir Pepsi bilen stakan beriptir. Cem, canın sağ olsun, hoş olsun. İyi olam oturup fikirleniyor diyordu. Eğer de diyor, Pepsi'nin bakası 10 manat bolsa da stakan ya çımandallım kan menni. 1 manat. 1 manat, aynen doğru cevap. Indi. Türkmen portal. Akşam encamlar üçün yürüytü qoşunnusu. Mahabatların bölünüşüge. Sada ve arassa dizayn. Tığşıytlı çözüm. Görülen maglumatları täzen açmak için internet gerek olmaz. Video görünüşler, dürlü temalarda peýdaly, özüne çekici we täsirli. Fotoreportajlar. Açılışlardan ve sergilerden gurnalan yürüytü fotoreportajlar. Önemli, taqiq, peýdaly, täsirli yürüytü. Biznes maglumatlar, iqtisadi toplumun ve telekeçilerin ötüşleri, täzelikleri. Peýdaly online gurallar, avtomatlaşdyrylan howa maglumaty. Yurdumuzdaki ehli aktual temalar. Ulanjylar tarapyndan önemli. Madama yanınızda. Android ve iOS üçün niyetlenen Jam encamlar üçün. Yürüytü qoşunny. Siz alğaw yarışynda gatnaşýaňyz we ikinji bolup barýan türben ossaňyz, näçinji bolup gelersiňiz? Elbette ikinji bolar. İkinji doğru cevap. Adam günne näçe saat ýatyp bilen? Günne.
Gün bolsa Günne. günüň dowam. Huk günne näçe saat ýetip Günne. Aýlyk sorak da ýöne bolyn günne wapsa ýetip bilmedi adam. Ayet bilmeden ona barıp bolanır, doğru. Kim işi öňde bolsa da hiç wagt ýerinden ýetip ýa-da on man tutup bolmajak zat näme? Emişe Biz ilmi ama bilýär şoň biziň öňümizde dönýäni hiç wagt şoň görüp bilenmir. wagt maka Başgaça geljek. geljek, doğru. Kän sözleri var ýöne gürläp bilen ok. Näme? Kän sözleri var ýöne gurlap bilen. Muny geçäy. Etşäs, dowam edýär 3-nji minutyň bitdi. Ýigit gyýdy gowy görýär. Ýani gyýdy ýigit gowy gören ok. Ýigit gyýda bir sowgat alyp berýär, ol gyýdam ýigit gowy görüp başlaýar. Näme sowgat? Gulbal bilmem Gül bilen gowy görnüp bolan. Ona şeyleme. Onda näme alyp bolar? Näme alyp bolar? Bah. Şala var neme bersen. Dakynylýanda. Gadal altın mı gadal mı gadal? Şarak dakynylýanda. Görmek. Görme. Açkım ka. Gowy gören ok. Petekön görejek. Ha. Indi ikimiz goşu diýel, wepa. Bu ýerleň birinde ýaşaýar. Ikimiziň hem howlymyz bar. Ýöne daşarda da gar ýagýar. Howl jaýda ýaşaýar. Ýöne näme üçin men howlymy, sen howlyňdan garanda gar ikisi köp düşýär. Ikimiz goşu bolup ýaşaýar. Ýöne men howlymda gar, senkinden kän näme üçin? Thinking şifre yok falan. Hadi howlyň bilen şifre mi jeýle? Doğru. Yo başgaçarak. Kimit goňşy howlymda ha think ka köp garýar ya. Menki garken o, men howlymda garken. Sen howlymda gar admyňyz. Muny bilemem ha. Geçtikden çödüp bolýan zat ýöne daňyp bolmaýan da. Çödüp bolýan zat ýöne daňyp bolmaýan da. Da. Çödüp Köplenç çödülýär şu da. Ýöne daňyp bolan ok hiç bolan. aynen öyle. Aynen bakın. Bala ahirka geçtik. Balkan welaýatynyň Jewel şäherçetiniň ýaşaýjy formatly tomuşçumy döwlet Babaýew bide şeýle sowal ýollapdyr. Üçin betlik eden çağa näme ip biler? Betlik eden çağa näme ip biler? Betlik eden çağa näme berýärler ýa-da? Yani gören götür. Wagta men pikirimçe tamam boldy. Kadýan şu persatda. Ya edim şu wagtda şu boldy. Tafakla wagty narxy pikirlendir. Jaňa edibem bilýär birine gerek bolsa. Şu persatda ýa-da suwaly beren tomuşçymyz bolan döwlet agymda format bilen hawasyndanmyr beýan edýär. Indi. Betlik eden çağa. Betlik etdi bir çağa aýtdy. Şoňa näme idirmäge berýärler, näme dadýar şu çağa. Diýeneden okdyýda, diýenden oturdyýsa turýar, turdyýsa oturýar. Şappa da ýene. Näme ýa? Taýyry ýa ka şappa. Şappa nämesin dagy? Ay lagisni bolan saň bir açyk näme Ya berýär. da kiçik görünüm ilk görünsün kakşalypa. Kän taňa düşündirjek bol bilşime diýäli. Ýurdumyň meşhur estrada ýyldızlarynyň halipalarından biri bolan Kakşaman Nurdiýewiň ogly Wepaman Nurdiýew. Belki şu wagt bilen bolmagy mahmal ýöne. Kakşaga kän ýedirýärdim şu ýanky jogap. Ay yo toýdan bir has geçirek bolan saň toýdan toýga gatdap ýedirip ýetişmedi ýöne arajygynda diýýärdi bize. Awalym Wepa. Şu wagtlykça umuman biziň 13 tane sowalymyza dogry jogap berdi tuwany. 15-den 13. Ola men şu ulus statistika bilen. Bu biziň gepleşigimiz şeýle boladan. Şu sebäpden ilkinji bilen gadana üstünlüğümüz bilen pikir. Awalym. Indi şu persatda sowgatlamada giýişmäke şertinde giýişäýelim. Näme şert edýäri? Taýin masamat berýär. Wepa, şeýle ýagdaý bar. Bile bilýär, häzir wagtda bir neçe aýdymlar aftary alkymçylygyna ýurdumda hyzmat edýär. Gün şu ýerde bir aýdym döretip bilersiňmi? Şu ýerde. Gün. Gidip torka heňi bilen sözleri bilerikde gelýär. Iki tane bent bolsa da öyle, ýani şu persat şu ýerde döremelik. Onun näme hakdadygyny näme dertisen? Näme hakdadygyny? Häzirde şu ýerde gönüňizden çykan ilkinji dukan. Dukana girýär, bile gelýär. Şu ýerde oturan satyjy, denanmy, gyýmy, doganmadan adym sorýar. Şoň adyny alýar, şoň ady bilen baglanşyp baýdy. Kalan, soňsa adyňyz kim? Sultan? Tawra. Sultan ad. Sultan ne sana tuğulum. Gowy mümkinçilik gördi. Gün gawatkerlik gördi. Şu Sultan bilen baglanşyp aýdym dedi. Sultan ad gyýyň ady geçmelmi ýa-da Sultan? Restoran geçmelimi diýär. Ýok, Sultan ady geçmeli. Sultan. Ana şu boldugyny düzdüm. Iqbal düşürdi bizi, bağlaly ömrümüzi. Allah ayırmasın bizi. Sultanım söyleyen seni, güldürüm yar arasından seni saylap söyledim ben. Tut
şertini yerine getirmemiz için yankı aydım minni aydım bol çıkarmy emme jemlenip sağdım. Şu birde alham ol geldi var. O aydım bolsa o sözlerine yazdım ne dip bolsa ne şertini kabul edeniz için yerine getirmemiz için ne soğutlandırışa geçelim mümkün bolsa. Şu fırsatda bilen bir näçe maýetkarlarymyz bar. Şiir ya yurdumuzda ilkin jol sintetik motor ýagyny öndürýän kampaniýa. Şular diýe maşynyň bilen näme problema çykdarkan ýetup bilýän. Berde ýepek şu jol jemgyýetiniň adyndan birisi meşhur Bolt brandynyň bir näçe kuponlar sowgatlar. Edir şonun ýaly tüýjülükler bilen yurdumyzyň katmer kafaty şeýler hakkyn ýaxşy arzuwlar bilen şeýler sowgatlar. Bostan konseptde ýürütüm aşgalaryňyz üçin öňüňizde boljagyňyz dawadan çykdylar ýa şeýle sowgat. Bu ine sizin arzuwlar boljagyň başgalaryna talypanyz. Şonuň şunun ýaly diýaty kondisiýon önümleriniň adyndan ajaýyp sowgatlar ber. Agyrraktır. Tomuş işlemde yetirmek bilen dağlar, garaşıp bilecek dağlar, anonslar var farkına ettiler. Ana yurdumuz kahraman arkadağı kahraman terdarımızın sayesinde günne toy, günne bayram, gülle vasiyeti olamız. Bizim şu bayramçılıklara täze aydymlar bilen gatnaşyp dur. Nesip bolsa täze aydymlar ýene dörede otur. Olan zanlar taq tutýan tutumly işler elmide rewaj alsyn. Sağ olun, var bolun, sağ olun. Tomuş işçilere? Tomuş işçilere can sağ bolsun. Bizim şey dörede ýan aydymlarymyzy hemişe diňläp bize gowa haber getip bersinler. Sağ olun, har bolan hatyrly bolsun ýene de odan watanlarda toýlarlarda görüşýänsek hoşta bolun. Hem siz bilen, hem siz bilen hoşlaşýak mehmanlar. Sağ olun. Terk edip gittin lan